Garaşdyrlyň merjen däneleri atly bähleşiň Aşgabat şäher we Ahal, Balkan, Daşwar, Lewap, Mary welaýat tapgyrlaryna çağlaň ýerini ýitiren aýdym sallaryna edil watanymyza, arkadan gahrman terdarymyza we millilerizmyza, agdyr halkymyza bolan gowunç buýsanç duýgulary, ýürek söýgüsi beýan edilip, tomoşaçylarda we emillerde ýatdan çykmajak täsirler gallardy. Edebiýat, medeniýet osunuň işgärleriniň howçun aýdymçy ýaşlaryň hemem zehinli çağlaryň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asra bayragyny almak ugrundaky bätleşiň çägini ýurdumyz boýunça her ýyl geçirilýän Garaşdyrlyň merjen däneleri atly bätleşiň baş maksady ýurdumyzda zehinli çağlary ýüze çykarmakdan, olaň zehinlerine golluk bermekden, çeper howçunlygy, sunut ustadlygyny janr taýdan köp türlü öwüşünleri bilen ösürmekden, milli aýdym saz medeniýetiniň ýöreligleriniň dawamatlygyny berkitmekden, şeýle-de ösüp gelýän ýaş nesli ýokary watançylyk ruhuny terbiýelemekden, milli sunutymyza söýgüsini artdyrmakdan ibaretdir. Sunut eliminiň ýaş zekinleriniň joşuny aýdym sazlary edi diýarmyza, mehriban halkymyza, ajaýyp tebigatymyza, milli sunutymyza beýik buýsanjyň we wagpalygyň beýanydyr. Olaň şerin sazlary, ajaýyp aýdymlary täsin gözellik dünýäsidir. Bagtyar döwrümizi, zähmetör halkymyzy wasp edýän parahatçylyk söýjülük, hoşniýetlik hemem dost dogunluk ýöreliglerimizi dawralandyrýan sunut eserlerdir. Geljegimiz bolan ýaşlaň bagtyar durmuşda ýaşamagy, döwrüme bilim terbiýe almagy, aýdym saz dörejülük bilen meşgullanmak üçin edilýän ýygydarly aladalyň netijesinde bugün Türkmenistan bagtly çağlaryň ýurduna öwrüli. Ardawylyň hasyl bolýan ýurduny merdany pederlerimiziň ýol ýöreliglerine ýerýän watana, halky we paly, zehinli, sunuguty söýýän her bir işe ihlas bilen ýapyşýan täze nesli kemale geldi. Zehinli çağlaryň dörejülük bähleşigi, synaglar we başlanýyşlar hemem täze gözlegler üçin ajaýyp meýdança bolup, olary öz ukyp başarnyklaryny görkezmäge ruhlandyrýar. Halkary parahatçylyk we anaşmak ýylynda geçirilýän dörejülük gözden geçirilişi aýratyň mazmuny eýedir. Her bir çykyş öz bolşy dawara urly we dörejülük aýratynlygy bilen tapawutlandy. Tomoşaçylar sahnada ýewaňlandyrylan çykyşlary buýsanç hemem tolugunma bilen synlap, ýaşajyk artistleri şowkuny el çarpışmalary bilen golladylar. Çağlaň päk kalbynyň joşup çykýan owazlar watanymyzy, zehirlerini ýüze çykarmagy, arzuwlarynyň hasyl bolmagy üçin geň mümkinçilikleri döredýän hormatly prezidentimiz hemem gahrman arkadamyzy çeksiz hoşallygyň çeper beýany bolup ýanglandy. Bu gözden geçiriş ösüp gelýän ýaş nesliniň zehinleriniň çeksizligini suwd etdi. Emin agzalary bätleşige gatnaşylan iň zehinlerini kesitlediler. Atlary yglan edilen körpü aýdymçylar Garaşdyrlyň merjen däneleri bätleşiniň döwlet tapgyryna gatnaşmak hukuk kazanylar. Zehinli aýdymçy çağlar ýaş nesilläň bagtyar durmuş barada ýadawsyz aladalar üçin gahrman arkadamyzy, hemem arkadaňly gahrman serdarmyzy çuňur hoşallyklaryny, hemem ihlasly okujykdyklaryny, dörejülük bilen edigderli meşgullanmak arkaly zehinlerini artyryp, watanymyzyň awadançylygyna münasip goşunt goşjokdyklaryny beýan etdiler.